Derya Plastik Karxanasının wekili. İlk bilen özüňizi tanıştyraýsyňyz. Salam. Men Derya Plastik hojalyk jemgyýetiniň hünärmeni Kuwanov Murat. Biziň karxanamyz 2007-nji ýylda Derya Plastik hojalyk jemgyýeti açyldy. Başda biz önümüz polietilen polipropilen önümler bilen başladyk. 30 oly önüm bilen başladyk. Başda 2007-nji ýylda. Şu wagt tölemüz şükür 8 oly önüm öňe. Bu son biljek häzir önümlerimiz bar. Bu ýa-da biljek önümüz polietilen polipropilen önümler başda konmy. San fayans, keramik önümleri, çerkawada isleg gatty gowy, şuma daşary urtlardan eksporta çykarýar. Çyğmal öz yerli Çyğmal, keramika yerli çyğmalmy. Plastik önümleri. Balkan welaýatynyň plastik önümler yerli çyğmal olan Balkan welaýatynyň Elektrik önümlerimiz ýa-da elektrik olar özü suw gızdırjylar 20% daşary urtdan gelýär çyğmal. 20 motorum daşary urtdan 20 alýar. daşary urtdan alýar. Umman hiliniz barada kepillendirilýän. Hilimiz barada elektrik gızdırjylama 8 ýyl garantiýasy bar. Keramik önümlerinde 25 ýyl garantiýa berýär. Polietilen we polipropilen önümler var. Olaryny ömürlük diýsegem 99 ýyl garantiýasy bar. Ähli welaýatlarda wekillerimiz. Welaýatlarda wekillerimizden bar. Daşary urtlara eksporta edýär. Özbegistan, Rossiya, Kazakistan. Bu ýyl täzeligende garşylan sany 30 ýyllygyna alümiň radiatoryna, alümiň batareýalar bolýar. Alümiň öýgündürjek. Öýgündürjekler. Bolýan köp sag bolun, alyp berenişinizi üstüne garşy edýäsiz.